Galýan ýerimiň banýasyny görkezmek isledim size. Şeýle. Banýada banýajan ýalandan tuty dakypdyrlar. Şular ýaly. Başga dakmasalardy munam. Şeýle we biram zady görkezmek isledim. Bu garyşyk tok firmaly size garyşyk tok simlary size hasam ýakyndan görkezmek isledim. We bu balaklary görkezmek isledim. Şeýle. Pilli balaklar Tailandyň meşhur balaklary. Bunam maňa Ýagmyr sowgat etdi. Hiç aklyma gelmezdi. Wideolaryny görüp ondan soň maslahat zat alyp gören kişi maňa Tailandda Tailandyň pilli balaklaryny sowgat eder diýip. Dünýä şeýle täsin ýer. Gowy ýer. Hä, birem zat aýdasym geldi. Her hostelde bular ýaly serme ýeri ýok. Serilýän ýer. Serilýän ýer tapdyňmy, ylgap kirlerini ýuwup asmaly. Şeýle. Bärde düýn galdym. Bir gün galdym. We düýn Zat etdim kirlem bardy bir giden kirlem üýşüpdi. Aý goýaýda biri ýere gaçypdyr. Aý. Şeýle agşam bar kirlemi ýuwdum asdym. Syýahatçy bolsaň käwagtlar pul bermejek bolup eliňde ýuwmaly bolýar sebäbi ýuwdurjak bolsaň ne ýuwduryp guratjak bolsaň takmyn näçe çykýar ýuwdurmana 40 40 bagt çykýar, ondan soň guratmaga-da 50 zat çykýar, jemi üç dollara zada gelýär. Menem oň üçin her baran ýerimde, Pulum tüwledi. Her baran ýerimde şular ýaly elim bilen özüm ýuwýan. Bu hostelde birinji günüm, düýn galdym, bu günem uzaltmak isleýän, sebäbi görkezenime görä gaty gowa meňzänok, ýöne Sebäbi meň elimde zat çykdy. Geçen beýleki hostelimde şeýle şular ýaly ýa möjejikler çakdy ýa alarjiýa, alarjiýa däl möjekler, ýatakdaky möjekler çakdy. Sto prosent bilýän ýöne mundan öňki ýerimde gowy görüpdim adamlary, zatlary. Oň üçin Bäş-alty gün zat galdym we elim başda kiçiräkdi, soňam has erbet. Düýn, bu gün ýene gowrak, bärde galamsoň gowrak boldy, düýn hasam erbetdi. Bäri biraz gowy geldi bu zada, ýara ýaly zadym, oň üçin bärde galaryn diýip düşünýän. Bir günlük bahasy neme, näçe bolýar? Dört dollar sekiz sent. Aý. Bäriniňem bir günlügi dört dollar sekiz sent. Aňyrsy beýlesi hasam gowudy. Hany arzandy, ýöne gynansagam ýataklaryny biraz üýtgetmeleri gerek. Sebäbi men olary size görkezmek isleýärdim. Hany şu ýeri gowy arzan geliň zat diýip. Ýöne ol möjejikleri üýtgetmeseler o ýeri maslahat beremok sebäbi elim gaty erbet doldy. Hytaýynyň gowy gören ýerim on bir hepde zat galmagymyň sebäbi gyzlaryň odasy aýratyn aýratyn sekiz sany ýatakly odasy bar Bangkokda ýani gyz oglan aýry gaty kynrak tapmak arzana tapmak ýa gymmat bolýa ýa ýok bolýa oň üçin Hytaýy gowudy hem arzan hem aýry. Bärde garyşyk. Şu wagtlykça bir problema ýok. Normalny belki galmagym ahmal sebäbi wideo düzenlemegim gerek. We bärde hiç ýerik gitmedim. Diňe Bangkokda diňe suw söweşine gatnaşdym. Oň daşynda aýlanmadym hiç ýerine. Sebäbi Malaýziýadan gelemde bir bir hepde ýaly ylgaşlap ylgaşlap gezdim köp ýeri. Hatýaý, Phuket, Phi Phi ondan soň bärik ýolda ýadadym. Şonuň üçin hem biraz dynç aldym hem wideolarymy düzenläp dynyp ondan soň geçmek isledim. Bir gönülli iş gözleýän onam tapyp bilemok gynansamam. Näçe bäş-alty sanysyna tabşyrdym. Ine inşallah tapylar diýip düşünýän tapylmasada bärde biraz galyp wideolarymy dynyp ondan soň gezmäge çykmagy düşünýän. Bu galýan ýerimde näçe sany hostel bar üçüsini aýyn barladym üçüsinde-de aýyn galdym. Gaty kän bu galýan ýerimde bir ädimden bir ädimden hemmesi hostel. Biram zat arzan iýmek üçin nahar tapdym ony size görkezmek isleýän gaty gowy. Bir sany towuk buduny 20 bahta alýaňyz. Ýagny men bir günümi şo taýdaky bilen 70 bahta sowýan hem dok tutýa. Ony size bu gün görkezjek. Hem doýuryjy towuk hemem arzan. Ony her ýerde tapmak aňsat däl. Men ýaly gözläp gözläp tapyp bolýa. Şu wagt daşary gaty gyzgyn. Daşaryk çykasym gelmän dur. Eliňi çykarsaň eliň ýanjak ýaly. Gaty erbet ýa. Gaty gyzgyn, biram gaty erbet ýakýar. Meň galan ýerim düýnki şu gyzylly gyzylly hytaýlaň ýeri. Hä meni görseler zat ederler, meni gowy görýärler. Hi, hi. Hi. How are you? Good. Olaram bir sagat tutdy. Hä, şu adam arzan ýerik gidip barýas. Dynypdyrmy ýa? Finish? Why? Today close? Okay. Tomorrow? Şu taýy bu gün ýapyk eken. Şansymyza. Başga zatlar gözlemäne gideliň. Gaty gyzgyn howada. Indi ýene pad taý iýmeli bolduk. Bu gün iýmäne arzanrak. Iki sany ýumurtga. Suwam içdim eýýäm suw. Bir-de kruwasan bar eken. Onam iýdim gynansam ajygypdym. Bu-da 15 bat. 15 mi 16 ýaman gowy eken tagamy ýöne. Biram çörek halaýanlar şu çöreklerden alsyn 40 bat. Ýanyndan naharyň zadyň gapdalyndan iýmek üçin gaýnadylan ýumurtgalar gowy gaýnadylan soň şular ýaly ýanynda zat bar içine guýup iýmek üçin bulam gowy şular ýaly şeýle ýaňkydan guýýaňyz men çörek bilen iýmäni halaýan hem dok tutýar ýumurtga gowy ýany. Biraz hassalanypdyr, näme boldy bilemok. Kelläm agyrýar. Irden turýan kelläm agyrýar, näme üçin bilemok. Tailand maňa o diýen gowy gelmedi. Sebäbi gelen günüm gowudy, ondan soň Fifä gitdik. Bärime zat çykdy. Bangkoga geldim. Bangkokda 5 günde 5 sany hostel üýtgetdim. Her gün bir hostelde, her gün bir hostelde iň erbet hostellerini barlap çykdym. Ýalňyşmasam, hersinde-de bir zat boldy. Birinde gaharym gelip sögüşip çykdym diýen ýaly. Soň ikinjide zat monitor lizard bardy gapdalymyzda, biram çybynlar gaty kän, aýagymy çakym-çakym etdi. Soň geldim, biri gowrak diýdim. Öýle dünýäli zat çykardy. Iýen zadymdanam bolan bolmagy ahmal, bilemok-da. Tailandda hostel kän we Gowusyny tapmak kynmyka diýýän sebäbi giden ýerimde bir zat çykýar we giden ýerimde birinji gezek suwa mugt suw Allah razy bolsun ýagny mundan öňki galan hostellemiň hiç birinde suw ýokdy mugt suw hemişe suw satyn almaly içjek suwuňy arzan ýere açyk bolsa gaty gowy diýýär ullakan towuklar zatlar. Şeýle her hostelde bir zat bolýar üýtgetmeli bolýan ýa çybyn kän ýa-da düşünişemok ýa-da gymmat ýa eýle ýa beýle bilmedim şo 5 günde gaty kyn boldy bir hepde meň üçin her gün bir ýerik sumkam bilen her gün bir ýerik gowy ýer diýip tapan ýerimde-de bir hepde galdym olam elime alarjiýa we size şeýle bir neme aýdyp geçesim gelýär hosteli zady tutmak üçin Maglumat gysgaça. Hosteli zatdan tutup bolýar, Booking nokta com we Agodadan. Şu wagtky wagtlarda Agoda has arzan. Arzana hosteller tapýar, ýagny hem Agoda programmyny hemem Booking nokta com-y ustanowit edip, ikisini barlap görüň. Haý, şol bir hosteliň Birinji Bookingden soňam Agodadan girip görüň. Ikisiniň bahasy üýtgäp bilýär sebäbi maşyn çagyrmak üçin zat Grab bar, Bolt bar olaram arasynda şol bir ýeri barlap görüň arzan bolýar gymmat bolýar. Bärde Graba görä Bolt has arzan eken. Üç-dört sany programmadan görüň. Haýsy arzan bolsa. Ýene Bangkogyň agşamlaryndan hemmä salam. Ajykdym we nan iýmäne çykdym. Bu gün gynansagam zat ýokdy. Towuk satýan gelneje ýokdy. Pad Thai iýmäne gidip barýan. Pad Thai Tailandda birinji oturda durýan nahar. Aslynda iki sanysyny iýýän doýmak üçin ýöne bu gün. Birini iýjek, sebäbi internetde okadym, alerjiýa zat kelläm agyrýar ondan soň elimde zadymda birgiden ýara ýaly zatlar çykdy. Oň üçin bäriniň naharlary zäherlän bolup biler. Bärik howasy naharlaryna öwrenişme kiçiräjik zäherlenme geçirensiň diýip. How much? Pad Thai. Chicken pork. Yes, chicken. 80 baht. Ah, 80. 80. No egg, no Oh. chicken, 60. Okay. Thank you. Bärde gymmat satýarlar. Men arzan ýerine gidip barýan. Aňyrda 50-den satýarlar, bärde 80-den satýarlar. Gysgaça elim howasyna, ondan soň iýmitlerine, zadyna öwrenişip bilmän biraz allergiýa beren bolmagy ahmal diýdiler. Elim şeýle düzelip başlady biraz. Hem kelläm agyrýar, hemem şu elimde, ondan soň aýagymda-da çykdy, ondan beýleki elimde-de biraz çykdy. Şoň üçin ýeňilräk naharlar iýjek. Ýagny iki sany iýýärdim normalde, birini iýjek bu gün. Towukly pad thai. Gelseňiz onam iýmän gitmäň. Gowy men-ä gowy gördüm. Iki sanysyny iýeňde doýýaň. O kişi ýatyr ýerde şemallap. Daýymyz surat çekip otyr. Tailandda şeýle ýetenekli adamlar bar. Very nice. Pad thai ça geldim. Nähili etýänini görkezeýin. Towukly pad thai, tüwüden ýasalan makarondan, towuk etinden, soýa nahalyndan, ýumurtgadan, ýaş sogan we ýer maňyzyndan taýýarlanýan tagam. Isleseňiz wejeterian ondan soň şu shrimp olardanam berýär. Isleseň ýumurtga-da goşýar. Can only egg and shrimp. Chicken no? Towukly galmandyr, ýumurtgaly aýtdym. Thank you. Pad thai'miz geldi. Gyzgynjak. Gozapdan goşmady öýtgän. Bir kökmi bir zat goşýardy. Gyzgynjak hem gowy. 3-4 günden bäri şul oglandan gelip iýen. Gowy etýär. Meň pikirimçe. Hmm. Bir gün başga bir ýerden iýdim. Ony hiç hili halamadym. Hmm. Başda halamadym muny. Onsoň ikinji gezek, üçünji gezek zat iýip öwrenişdim, gowy gördüm. Biram käbir ýerleri gowy edenok. Käşgä çörek alyp gaýtmaz ekenim öýden. Men ýaňkyny dyndym. Allah doýmadym. Ýene iýjek gel diýdim, ýene-de sargadym. Şonda-da. Sebäbi men-ä doýup bilmeýän birinde biram towuk bolsa bolardy-da, ýumur towuk ýok eken, ýumurtga iýdim oň üçin. Bu gezek wegetarian sargadym. Diňe pad thaiň özi, ýumurtgasyz. Iýjek gel diýdim, ýene-de durup bilmedim. Bahasy gymmadrak çykýar, 90 ikisi bile 90 baht bolýar. Towukçy gelneje bolmasa biziň günümiz kyn. Sebäbi bu gün Seven Eleven'danam 86 bahtlyk zat alşyryş ýapdym, bu wagtam 90 bahtlyk. Gelneje bolsa 70 bahtlyk zat alýan. Hem öýlänime, hem agşamyma, hem irdenime bolýar. Inşallah gelneje ertir açykdyr. Açyk bolsa ony görkezjek size. Gaty arzan. Bürünji daýyn kän edip berýär 10 bahta. Indem vegetarian sargadym. Buň bahasy 40. Şeýle. Vegetarianmy? Aý gaçyrdym. Wideony öçürip iýerin onam. Vegetarianda şular ýaly zat bolýar. Soýa soýa mıydy? Soýa sos ýok. Ady ýadymdan çykdy, ýadyma düşse ýazaryn. Wegetarianyňkyda şuny ýaly zat bolýar. Birazam dok tutýar. Ýagmyr öwretdi. Bilipdik. Men düşünemok, wegetarianlar nädip çydaýar bilemok. Helal bolsun. Ýani men-ä çydamok. Bilmedim et iýmesem ýa-da doýuryjy bir zat iýmesem. Bürünç. Bir giden bürünç. On, on baht. Ondan soň şu diňe 20. Ýanyna ýene birini aldym. Bud aldym. Bularam neme, ýanyndakylaram sarymsak. Ýani sarymsagy zat edilen, gowrulan. Ýani şularyň hemmesini, ýani 1 dollar 50 sent. Ýanynda-da Malaýziýadan çeri bar. Ah, yes, yummy. Şular ýaly zat aldy, suw aldy, 30 baht diňe. Şu köçede ýaman arzan eken köp zat. Şu gapdala gideňde. Şu wagt e, Nigeriýaly gelnejemiz zat alypdyr. E, şapka ýaly zat alypdyr. Can you show me? Yes. Şeýle seplenýär. Ýelpenwaç. Yes. So hot. Yes. It's so hot. Oh, the sun. Yes. So cute. Ah, but it's hot. Hem şap şlýapka bolýar, hemem ýelpenwaç bolýar. Gaty gowy zat eken. Ýöne biraz gymmadrak eken, 450 baht diýýär. Ýöne gelnejemiz Amerikada ýaşaýany üçin kän gymmat bolup duranok oňa. Wýetnamdan. You buy Vietnam? Vietnam? How much? Uh, 40, 40. 40. 40,000. Yes, yes, yes. 40,000. Ah, you also Vietnam. Yes, come Vietnam, yes. Bu da geçen Vietnam'dan geldi. It's Vietnam. $2. Yeah, $2. Ha, 2 dollar? Really? Wow. Vietnam is so cheap. Even food in Vietnam. 2 dollar alypdyr şuny. 10,000 Vietnam. Bamboo, right? Bamboo? No? Yes. Bamboo. Bamboo. Yes. Yes. Bamboo. Galýan ýerimizde galýar. Bu gelneje de Nigeriýaly gelneje. We e, bu gelneje maraton ylgaýjysy eken we Pakistanda rekord kyrypdyr ylgamak boýunça. You say me record Pakistan maraton? Yes, yes, yes. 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 I'm going to run in Wa Wahi. Wahi. We gelneje 100 sany döwlet gezipdir. Tailand onuň 100-nji döwleti eken. Together, yes, yes. You can go, yes. Ylgamany göwerýär, o da bile ylgalýarlar ertir irden. Like yesterday. Çeri-de Malaýziýaly. And then I stopped at the Olam Wýetnamdan gelipdir. Bir otagda galýas bile, ondan tanyşdyk. Otagdan tanyşdyk gelneje bilen bärde. Galýan ýerimiziň restorany bar aşakda. Şonda tanyşdyk. Galýan ýerimde restoran bar. Aşagynda, aşak gatynda we bul oglanam Mýanmarly işleýär. Eýesi bilen e, bul oglan aýdym aýtýarlar her gün. Bu gün bir zat barmy nämem bilemok. Bärde-de kebap satyp durlar. Dürüm 60 bahta. Towuk dürüm diýýär. Bambu suwuny satýarlar. Ýaman gowy içip gördüm. Gaty aýdakam. Gaty gowy gördüm. Şeýleräk. Tuk-tukçy daýylar bar. Şeýle. Daş töweregi görkezip barýarkam gürrüň bereýin. Bilmedim Bangkok, Tailand maňa biraz kösedi sebäbi aýagymdan, elimden ýara zat çykdy. Ondan soň şu wagtam her ýerimde çykdy, ýaýyldy, dowam etýär. Kellämem agyrýar, bäriniň howasyna öwrenişmän ýa-da. On bäş günüň içinde diňe suw söweşine gatnaşdym, ondan soň wideo zat çekdim. Üç sany wideo düzenläbildim şonça günüň içinde. Onuň daşynda-da hiç zat edemok. Gezip gezemok, öýdenem çykamok. Bilmedim günleri geçip gitýär. Bu gün Bangkokdaky on bäşinji günümden, ýagny düýn ýaly siz bilen habarlaşýan we o zat agzymyň daşlaryna-da çykmana başlady. Şu düýn derman aldym. Ýagny oňa-da 215 baht bermeli bolduk. Gynansagam Bangkokdaky günlerim şeýle geçýär. Düýn uzak gün Wideo düzenledim. Ondan öňki her gün opş kompýuteriň başynda düzenleýän, düzenleýän ýöne kyn meň üçin haýalrak düzenleýän. Hem haýalrak işleýän, hemem täze başlanym soň kän zatlary täzeden öwrenýän. Wideolarymy zatda düzenleýän. Movavi video editörde bir ýyllyk töleg geçipdim. Geçen ýylyň sentýabrynda Türkiýede wagtym 400 liramy bir zat töläpdim. Şony ulanýan şu wagt. Gysgaça şeýle. Hello. Ondan soň günlerdir meýletinçi iş gözleýän. Gidibem gözläpdim iki ýeri. Olaram almandy. Ýani bu gün alty kişä ýazdym. Ondan öňem bäş, ýagny jemi on kişi, ýöne 12 kişä zada ýazdym. Käbirisi jogap berenok. Köpüsi jogap bermedi. Hemmesi jogap bermedi aslynda. Am kakýar, tapsam geçjekmi, galjakmy? Şeýle Bangkok günleri biraz kynrak geçýär meň üçin. Bu günüň özünde alty kişä ýazdym. Inşallah olardan jogap geler. Biri jogap berdi-de ýekeje iş. O-da gaty uzak biram aýtdy. Günüňe diýdi. Üç sagat işlärsiň. Galjak ýer mut. Nahar özüňden isleseň diýdi. Biz diýdi. Saňa her gün nahar bişirip berýäs, üç wagtyna 300 baht diýdi. Ýa-da restorandan iýersiň diýdi. Ýagny öýde nahar edip bilmenmi diýsem, edip biljegiňi düşünemok, sebäbi näme diýdi, peç diýdimi, odun bile ýakýas bir zat bir zat diýdi. Onuň üçin Ony kabul etmedim sebäbi men bärde işlemämde günüme 300 çykanok. Ýagny galjak ýerime 150, 160 zat. Ha, opşy işlemämde 300 çykýar bärde-de. Oň üçin o ýerik gidenimiň zady ýok, manysy ýokdy. Opşy Bangkokdaky günlerim şeýleräk. 3 wideo düzenläbildim şu wagta çen. Bu günem nesip bolsa ýüklejek wideony. Ertir uly depgin bilen beýleki çalyşmaly ýa bu gün gije çenli düzenlärin diýip düşünýän göreliň. Ýagny wideo düzenleýän telif hakky iýýän. Düýn 5 sany telif hakky iýdim. Gowy däl çykdy. Düzeltsemem düzeltmedi YouTube. Ondan soň oň üçin pozdum wideony. Öňki ýüklän bir wideomam pozdum, ony düzenledim bu gün. Öýe baryp o wideony düzenläp bu gün nesip bolsa 12-de ýüklemekçi. Beýleki wideo geçjek nesip bolsa. Onam bu gün gowy düzenlejek. Ertirem ony ýüklejek. Bangkok meni ýadatdy biraz. Hiç ýerigem gitmedim Bangkokda aýlanmaga. Seven Eleven-e geldim ertir üçin bir zatlar aljak. Girenimden alýan zadym. Şu bahasam 18 baht. Soňam zat alýan. Kruasan alýan. Şuny ýaly 16. Ýaman gowy, men-ä gowy görýän. Şular ýaly. Ertir çünki daşaryk çykmak islämok. Gündüzi gaty erbet gyzgyn bolýar. 11, 12 gaty gyzgyn. Şeýleräk içi 7-24 açyk bäri. Ondan soň näme alýan? Ondan soň şu çöreklerden alýan. Bular bärde gymmat 40. Şu çörekden alýan. Çünki men doýamok bulaň kän nahary bilen. Näçe gram? 750 grammy? Köp ýerine-de taýlandça ýazýarlar, düşünip bolanok. Yani iňlisçe ýazsaňyzam düşünmerin-de. Hatlaryna-da düşünip bolanok bulaň. 480 gram diýýär. Bolýar. 40 bahtdan. Kruasany ertir iýjek, ertir al iýjek diýip aldym welin bilmedim. Agşam baryp iýmegim gaty ahmal. Şeýleräk esasy irdenleri şulary alýan. Nan çöregimi dynç alýan. Agşamlaram ýa patdaý iýýän ýa-da arzan ýere gitýän. Hany arzan ýer bolsa göni şoňa gitýän irden bärik gelemok. Bürünç, towuk şolary alýan hem arzan hem gowy doýurýar. Bu gün uzak gün zat etdim, wideo düzenledim. Şeýle uzak gün şu ýerde oturdym. Ýadap gitdim, kelläm agyryp gitdi. Şu wagt wideomyň zat bir sagat on min. Asyl kesip-kesip azaltdym. Başda iki sagat ýa iki sagat 30 minutmy, iki sagat 20 minut şolar ýaly kändi. Kesip-kesip azaldyp durşum. Wideo nemede düzenleýjem Movavi Editor ulanýan. Geçen gezegem aýdypdym. Geçen ýyl sentýabrda 400 TL ýaly bir zat töledim. Gaty ajykdym özümem birazdan zada gitjek nan iýmäne.